Türkmen yetye yeňişlerden yeňişe, arka dağın beyik sahavatından, diyarı kurşaya toydur tomoşa, arka dağın beyik sahavatından. Hem bir tarap yurt bizim, dünyanın ovadı var aýdymly sazdım, bağlar öwsün etýä tehrada düzdüm, arka dağın beyik sahavatından. Assalamu alaikum, Türkmen Awad Teleradio aýlymynyň ediz muştaklary. Salam elek aýdym saz söýjüler. Bagtdan paýly, ediz diyarymyzda Türkmen aýdym saz sungatymyzyň hak howanlary, hormatly prezidentimyzyň, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il ýurt bäxtli tutumly işleri elme damy rowaj alsyn. 2021-nji ýyl Türkmenistan parahatçylygyň ýananşma watany ýylymynyň heri bir güni size ul üstünlükleri getirsin. Türkmen Awad Teleradio aýlymyna Aýdyşyk aýdymlary atly aýdym sazy gepleşigimiziň täze sany ýene de siziň bilen mehriban ýyleşler. Dünýä bu gepleşigimiziň adyndan belli bolşy ýaly aşyk oglan bilen magşuk gyzyň bir-birine bolan söýgülerini aýdymyň üstü bilen beýan edýärler. Hawa derýär. Aşyk ýigit bilen magşuk gyzyň aýdyşyk sözlerini birek goran söýügi, ynam duýgular jemlenýär. Aşyklaryň söz aýdyp bilmejek sözlerini bakışlaryna duýmak bolýar. Aýdyşyk aýdymlary iki insanyň bir-birek bilen sözleşip, didarlaşyp, sonra ojaga barşmagynyň aýdymda beýan edilmegidir. Aýdyşyk aýdymlary türkmen edebiýatyny ul ýyzgallara nusxawy şahyrlarymyzyň döreden eserleriniň aýdyma urulyp ýüreklerimde siňmegidir. Aýdyşyk aýdymlary bu biziň baý türkmen dilimiziň özeni, onuň geçmişiniň ýaňy, rowşan geljeginiň boşlukçysydyr. Aýdyş aýdymlaryna sözleriň şygyr tetirlerini çeper beýan edilip owazlarda sazlaşmagydyr. Aýdyşyk aýdymlary bu iki jowanyň bir perdeden gopmagydyr. Aýdyş aýdymlary iki ýürek, bir owaz diýmekdir. Mehriban ýyleşler, gepleşigimiziň her sanyna ýanglanýan aýdyşyk aýdymlar size ruhy lezzet paýlasyn. Derýär, tomoşaçylarymyz bilen bilelikde ilkinji aýdyş aýdymlaryny ýaýylma beräýeli. Baş üstüne dünýä. Onarmakta çeker nosla bağışlar Aymağa yarsın keşten ağışlar Onarmakta çeker nosla bağışlar İdelemde sözlerimden söz verin Sana taraf uğrayın aran göz verin İdelemde sözlerimden söz verin Sana taraf uğrayın aran göz verin Sen menin söyünüm, sen menin görevim Karış yani diyarım seni saylan
Bähriwan tomoşaçylar, Aýdyşyk aýdymlary atly aýdym sazy gepleşigimiziň hergedek sanyna ýaňlanjak aýdymlary biz sizden gelen SMS-ler arkaly kesitleýär. Türkmen owazynyň gadyrly muşdoklary, siz öz söýgüli aýdymçylaryň Aýdyşyk aýdymlaryny tomoşa etmek isteseňiz, biziň gepleşigimiziň 05-32 gyýt haberimize SMS guradyp ses berip bilersiňiz. Egerde Aýdyşyk aýdymlary ýerine ýetirýän bolsaňyz, öz aýdymlaryňyzy teleýaýlymyň üstü bilen halkymyza ýetirmek isteseňiz, onda haýal etmän 05-32 gyýt haberimize SMS arkaly öz habaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Käte ýalňyzlykda otursam özüm, käte gaharlanyp çıtylsa ýüzüm, käte uqym gelip ýumulsa gözüm, teşne ýürek jemalyňa suwsaýa, gara gözlüm, göwnüm seni kuýsaýa. Görüşlerde gujary bilen batlansam, üýşmeleňne alkyş bilen ýatlansam, arzularym göýge galyp şatlansam, ýa-da hatrat ýürek bagrym gyssaýar. Gara gözlüm, ýürek seni kuýsaýa. Bahar geler güller bilen şatlanyp, seyran etsek bayırlar aýlanyp, akça bulut ýagsammı diýip oýlanyp, çawa gelip, suw siledip guýsaýar. Gara gözlüm, göwnüm seni kuýsaýar. Meydana ýazylypdyr bahar halysy. Gel, bilekeş desseň ýakyn alysy. Maňa at goýdylar ışgyň dälesi. Men nädeýin, ýürek şeýle söýseýär. Gara gözlüm, göwnüm seni kuýsaýar. Arzularım aydymym, sen bolmasaň ýanymda. Bilmen ýoluň aydymym, sen bolmasaň ýanymda.
Gözlerimi yumsam keşfini öwürýän. Arzu hyallarym ýar sen barada. Men seni kuýsaýan adyňa gurban, mehribanym. Nire desen nirede. Dolun sana gül qamatyň göreýin. Geçen ýyllaň wakalaryna döreýin. Söýgü aýdymyn aýdyp bereýin. İntizarym nirede sen nirede. Didelem ýolunda gelen okýarym. Bu halymdan habar alan okýarym. Men seni unutup bilem okýarym. Söýün ýarym. Nire desen nirede. Sakladım edilip güllüň solýunça. Umydymy ellen vermen gelinçe. Garaşaryn ömür mahyr bolýunça jana janym. Nirede sen nirede. Derýa, söýgü diýmek näil ajaýyp duýgy. İnsan öz söýgüsini aýdym edip aýdanna galyby joşa gelip, owazdan sazyna söýgü sözlerini düzülen aýdymna siňip, iki ýüregiň joşa elmegini getirýär. Aýdyşyk aýdymlary söýgü sözlerden düzülip, şirin sözlü mülayim sazlardan emele gelenler. Bizim tamaşaçylarymyza ýetirjek indik aýdyşyk aýdymyzy iki ýüregiň bir perdeden çykmagyna getirýär. Owa dünýä, aşyk oglan bilen magşuk gyzyň sözlerinden düzülen aýdymlaryny size ýetirýär. Derýa, ol aýdymçylaryň kimdigini tamaşaçylarymyza aýtjak ämi? Aýtjak dünýä, ol biziň ýaşdakyny aýdymçymyz Adalat Ýalmamedow bilen Maýsa Nurgelliýewanyň Yürekdäki armanym diýen aýdyşyk aýdym bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Mehrine garılıp yağsa edilsem, öy kalemde sesini eşitip yazılsam, çağdalı sesine kurban kerdimim, yılgırsın hakma iletyen kimdenim. Yürekteki armanım, yürekteki pervazım, yürekteki şirvanım, sensin benim şirin zanım. Yürekteki armanım, yürekteki pervazım, yürekteki sırvanım, sensin benim şirin canım, şirin canım, canım. Gerekten artık bizimle sadılık gelişer sana yar sana. Düşüme giryen yar gülüne seni küysep yetyen dama min dama. Yürküm yürekte yer etmez, ölürümüge seyretmez, seyretmez. Dertli zanımın milkimi, aydın fadımın ılgami, ılgami. Yürekteki armanım, yürekteki pervazım, yürekteki şirvanım, sensin benim şirin zanım. Yürekteki armanım, yürekteki pervazım, yürekteki sırvanım, sensin benim şirin canım. Yürekteki armanım, yürekteki pervazım, yürekteki şirvanım, sensin benim şirin zanım, şirin zanım, zanım. Maňa gucak açyp köýlüň baglary, görkü bilen ýagyn alýa diýdämiň.
Gol gulap çağırya aşkın dağları, nazarımda galdy meni idäniň. Geçen günlüň aýralygyna ökünme. Olar täleýmide düşen yamadyr. Şu güneçen söýüp ýaşan günlerimiň arzulary, umytlar saňadyr. Ýöne dolanmak kıyın geçiren ýolum, ýakymly ýatlamadan seherim. Geçen juwanly gaýtaryp bolsa, zeminni gururdym ışykdan şäherim. Göre bu günlerim näzlenip barya. Kalva çekip gözelligin gaýmagyn, sebäp barda duşşyga şadyýan söýgi hiç wagt aýralykda goýmagyn. Diyarymyzyň ýaş gödekini aýdymçylarynyň dikkatyny, egerde siz hem Aýdyşyk aýdymlaryny ýerine ýetirýän bolsaňyz, hem de öz aýdymlaryňyzy teleýaýlymyň üstü bilen halkymyza ýetirmek isteseňiz, onu haýal etmän 0532 gysga welimize SMS habarnamalaryňyzy ýazyp ýollap bilersiňiz. Biziň dörejilik toparmaz sizden geljek SMS-lara garaşýar. Mehribanlar, bize mepleşimde gelen SMS'lar nazarda tutup, Aýdyşyk aýdymlarymyzy size ýetirýär. Dünya, biziň milli aýdymsa sungatymyzda Aýdyşyk aýdymlary hem ören uly orun tutýar. Hawa derýär, eýsem Aýdyşyk aýdymlaryny dinlemeň hem öz bolşy bir lezzeti bar. Elbetde şonuň üçin hem gel gepleşigimiziň şu ýerine indi Aýdyşyk aýdymyny ýaýlyma bereli. Uly hawas bilen. Ýaýlymda Bilbil Hoja Nazarova bilen Muhammed Wafa Hidretov senin ki bolsun diýen söýgi aýdymyny size hödürleýär. Mehriban ýerleşler.
Yaş deken aýdymçylarynyň ýerine ýetirmeklerden ýanglanýan aýdyşyk aýdymlary dinleýijiläriň köňül koşgundan orun alyp söýgü elimine seýrana çagyrýar. Elbetde söýgüden nurlanan dünýäde bir-birege gowuşmak bar. Bir jüwit bolup ýaş maşgala diýen belent borja ömürlük saýalamakla. Onu bolsa gül bilbiline, bilbil gülüne gowuşup bagyt köşgüniň törüne toý tutýan bagtyar çatynjalara gözüň düşende hasam hem göz ýetirýän, hem begenýän, gowanýan. Çünki eşrete zamanamyzda mehriban arkadamynyň saýatyny döreýän her bir maşgala ojagy söýgüden, mehirden, bagtdan öz göz başyna alýar. Edi diýarymyz Türkmenistan bagtyarlyň diýary. Aýdyşyk türkmenine gadymy sunugat. Aýdyşyk nişany agda beriligi. Aýdyşyk aýdyşyp köňül açmasy. Taryhy däwidir edip ilimi. Aýdyşyk aşygyň kalbynyň sesi. Aýdyşyk magşugyň sözleýän näde? Aýdyşyk ýüregiň özüge ýürekden. Garaşýan mehri gözleýän ýazy. Aýdyşyk halkyma baky millilik. Aýdymlygyňlary ykbal ýalkaýa. Peder ýolun gaýdyp bereniňiz üçin Uzak ýaşa, uzak ýaşa arkada. Bahtiyar ediyer bizi can vatan Türkmenistan parahatçılığın ve ananışmağın vatanim Parahat asmanında güneş nurunu saçar Akıptiri erkana kanatın yayı uçar Asuda sen parahat gülle gülle can vatan Gül koynumda bir rahat sana şükraşan vatan Asuda sen parahat gülle gülle can vatan Gül koynumda bir rahat sana şükraşan vatan Yanlanıp dur koynumda enelerin hüdüsü çağaların oyununa bahtiyarlık ülküsü Can vatan Türkmenistan parahatçılığın ve anamşmağın vatani bahtiyar ediyer bizi Asuda sen parahat gülle gülle can vatan Gül koynumda bir rahat sana şükraşan vatan Asuda sen parahat gülle gülle can vatan Gül koynumda bir rahat sana şükraşan vatan Asmana kepderi kanatın yayıp uçtun Parahatlık nuruni giyin dünyaya yayıp uçtun Arkadağımı bilin yürü öme Şan şöhratli günleri toylara betleptine Hay alley alley canım can alley Ay alley alley canım can alley Edidi watandaşlar, bagtyar zamanamyzyň her bir pursady size şatlyk getirsin. Hormatly arkadamyzyň saýasynda şirinden aýdym sazlaryň owazy belentden ýanglansyn. Bizi şeýle ajaýyp zamana ýetiren, berkarar döwletimize şan şöhrat getiren hormatly prezidentimyzyň, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak,
il yurt bähfetli tutumly işleri el mydamary wajarsyn. 2021-nji ýyl Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna ýurdumyzyň şanly garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk toýuny uludan bellenip geçiljek ýyly bolar. Mehriman eýleşler, biz siziň bilen türkmen owazyny alaýyk bir hepdeden uçuşýar. Hoş, sag bolun.